Salam, hemmäňize Tema Medianyň dinleýijileri, işgärleri, sizin ähliňizi ýetip gelýän täze bayram bilen tüýsürümden gutlaýan, täze ýylyň gutly bolsun, düşünýän ýyllaň biri bolsun, iň gowunlar size arzu edýän sag bolun. Hemejäňize salam, men Altyn. Ýetip gelýän täze bayramymyz bilen Media Tema toparynyň adyndan tüýsürümden gutlaýan. Nesip bolsa täze ýylym özüm alyp baran. Hoş, sag bolun. Ene sağın cemaattan nesip bolsa täze 2026-njy ýylda da gadam basýar. Men öz adymdan Media Temanyň agzybir işgärlerini, ýani Media Temany alyp baran hemme ýigitleri aýratynlar bolmaşany tüýsürümden gutlaýan. Goý bir täze gelýän 2026-njy ýyl nesip bolsa siziň işiňizde gowy üstünlükli ýyllaryň biri bolsun. Media Tema işiňizde üstünlük arzu edýär. Täzeňiz gutly bolsun. Ähli jaňyda ýetip gelýän täze ýylyňyzy bilen gutlaýan Allahan hemmeňiziň ojagyňyzda toý bolsun. Media Tema siziň efiriňiziň üstünden ähli muşdaklygyňyzy gutlaýan öz adymdan Allahan elmedäme toýlarda görüşmek meýter etdi 26-da. Assalamu alaykum merhaba ýylyşlar. Media Tema agzybir işgärler ähli türkmen halky sizi ýetip gelýän täze ýyl bayramy bilen tüýsürümden gutlaýan Allahan täze ýylyňyz düşünýän ýyl bolsun, agara getirsin. Sağ olun. Hemmäňize salam, ýetip gelen täze ýyl bayramymyz bilen ähli türkmen halkymyzy Media Tema komandasyny tüýsürümden mähtal gutlaýan canly sağlık işiňizde hemişe üstünlükli ýyllaryň biri bolsun. Happy New Year! Media Temanyň agzybir işgärleri. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda, täze üstünlükler ýaryňyz bolsun. Elmi damaşa edip agzybir bolup täzelikler döretip durun. Happy New Year. Assalamu alaykum merhaba vatandaşlar. Da täze bayram ýetip Media Tema işgärleriň adyndan Media Tema agzalary täze bayram bilen tüýsürümden gutlaýan janyňyz sag bolsun, işiňiz uğurlu bolsun. Ähli vatandaşlar, türkmen halkyny täze bayram bilen tüýsürümden gutlaýan janyňyz sag bolsun. Geljek 2026-njy ýyl osganly bereketli, döwletli, saglykly ýyl bolsun. Media Tema işiňiz uğurlu bolsun. Kutly bolsun bayram.